السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين إمام الأنبياء نبي الثقلين سيد المرسلين شفيعنا سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. Yaradan beyik Allah tebarek ve teala taatu ibadetlerinizi, hayır dualarınızı, ihsanatlarınızı lütfu keremi bilen kabul edip de amallık emniyet yörep, mehabbet yörep, iman ve ak mezhebimiz yörep, Huday Teala dininizi, dünyanızı, ahiretinizi abad etsin. Can sağlığın bolmaz deni tayi, akşam yatıp erti şükrün kıl yaxşı diye mahtum oluysan. Büyüyeceki derman ve kudret mana görünler, nığmata şükretmek manası, ne şükürlüğün manası neyme? Türkmen ona bağışlayan aşkakarlık diye. Kufran-ı nimet, nığmatın kadrını bilmek ve bilmesizliğin manası ve nığmat bir adamın üstünden sana gelenine, bir zenanağa adamsının üstünden nığmat gelenine, bir erge zenanasının üstünden nığmat gelenine ve tamam her gaysi olsun teşekkür deyip aytmak, Tanrı yalkasın, yüzün ak bolsun, devletin arsın deyip qow kefi teşekkürlü kefi aydıp durmak manalarını Allah köklediğinden din almanı hizmetine de yetiren. Ey mahtungul işan qavay diyamını. Adam olup adam kadrını bilmeyen, onun yönü otlap gören mal yaxşı. Sözlegenne söz manasını bilmeyen, onun yönü sözlemeyen lal yaxşı. Tablo edip yazıp öyünde kısır koymalı mana kepta. Adam olup adam kadrını bilmeyen, onun yönü otlap gören mal yaxşı deyipti. Adam karşılıkta, insaniyatta, beşerin medeniyet, insanın üçmülük yaşayışına, erhiley, enata, oğul gıyıl, doğun kardeş, ova gara,
O bir yurdun içinde bir devleti işlerde, şahsi işlerde, kargalarda, karhanalarda ve her mecmui uyuşmuluklarda insanın yaşayışına dislapkı edeplenmeyri, şükrü nıgmat etmek, nıgmatın kadrını bilmek. Tanrı yalkasın deyip aytyan bolmak, bilmenşik bolmasızlık. Nıgmat, şonun üstünden bana nıgmat gelipdi, bilmenşik bolýa. Tanrı yalkasın neyse, hamana tarap purru olur mukadiye. Şu purru olur mukadiyip Tanrı yalkasın bermeyen adam, qawa adam değerler şu. Biderek adam şu. Tanrı yalkasın diýmeli. Berekella diýmeli. Yüzün ak bolsun diýmeli. Devletin artsın diýmeli. Görjeğin gawlyk bolsun diýmeli. Ahsantum diýmeli. Gawlygy aýtmaly ki din gürrüňşi. Bir wagtda kharaja fityanu lis-sayd fa atharu zaban. Bir tofar yaş oğlanlar şekarçı avçımıştıklar. Aham bula sırtlan qavalaptırlar. Evlerinden sırtlan çıkıptır. Siyah guş, kaftar şo jürek bir heyvanna. Bir derende bir yırtyan heyvan ityali. Aham düzde şo dağların arasından bir sırtlan yürk bunu qavalaptırlar. Bir sırtlanna kaçıp bir çarwada oturan adamın öyüne çadırını giyirttir. Kıssanıp barşına. فخرج إليهم فقال والله لا تصلون إليها فقد استجارت بي. Omyan üyüyesi ol çarwa oturan adam bir fakir bir batır gayratlı adammış. Taşariq çıkıptır. Ay avçılar deyiptir. Bir heyvan deyiptir. Sizden kaçıp men öyüme men çadırıma girdi. Bana deyiptir men zat diýdirmeýän deyiptir. Bir menden kömek istäp girdi deyiptir. Ay men yakalaşmaga da razy deyiptir. Men öyüme girip men amyn qawjak däl deyiptir. Öyüme giripdi amyny alyp gitmäne de hakyňyz ýok deyiptir. Maňa panahanda only diýdi da menden kömek istäp geldi. Başga awada beriň deyiptir. Bir gawa adammış da. Aham olar da bir gawa adam ay bolýa diýipdirler da. Biz görseler çyny bilen gidiberdirler. فَلَمَّا انصَرَفُوا عَمَدَ إِلَى خُبْزٍ وَسَمْنٍ. Aham bular gidipdirler, ýanky çadyr eýesi, çarwa oturan adam çörejigi, süýtjädi, kereýagjady barmyşdyk. Şonu üýşürip çorba bejerýän ýany çörek batırma bejerip, çörek hurş bejerip, gawa goýup, ýanky sırtlan heywanyň ewine goýup, on garnyny doýurypdyr. On garnyny doýupdyr, şo çadyryň içinde, şo öýüň içinde bir goşede süýnüp ýatypdyr. Elbette uluguşlukrak wagtdyr, öýlerrak wagtdyr. Ýanky öý ýesde uykusy tutup, o da süýnüp ýatypdyr öýüň bir çetinde. فَلَمَّا اسْتَثْقَلَ وَثَبَتَ عَلَيْهِ وَبَقَرَتْ حَلْقَهُ وَأَكَلَتْ حَشْوَتَهُ. فَلَمَّا اسْتَثْقَلَ وَثَبَتَ عَلَيْهِ وَبَقَرَتْ حَلْقَهُ وَأَكَلَتْ حَشْوَتَهُ. Aham ýanky adam ýatyp galypdyr. Horruk çekip uqa gidenne ýanky sırtlan turakana ýanky adamyň boguzundan tutup ganyny sorupdyr. Garnyny ýaryp içegesinden bir mykdar ip çykyp gitipdir. Ýakşylyk eden adama edip duran heywanyň etýän işini özde. Bir yeser heywan. Oham bir öýesiniň dogany gelipdir. Görse dogonjygy ýatygany ulaşyp yollady, elbette eşten bolmaly. Doganyň çadyryna öýüne bir sırtlan bir heywan girdi we şonu berjek däldi. Men maňa ýakşylyk etjek diýip de elbette eşten bolmaly. Doganyň tir kamanyny ok ýaýyny alyp
atyny minip ýa-ni sırtlany ýyzarlap gidipdir. Bir ýerde tapyp gawap tirkama menen onu öldürüp goş gaýdypdyr. Ve men yasna'il ma'rufa fi gayri ahlihi yulaqi kema laqa muciru Amir. İbn ahli adama yaxşylyk edende aşyň iyenden soň müň edip zerer berşini diýipdir. Bidirek adamy garyn öýrenden soňra müň edip zerer ýetirşini diýipdir. Awwalta ahir gurrüňe çeli hemmäňiz düşünensiňiz gurrüňiniň manasyny. Nähat şoňyr purmana gurrüňbi. Olam zamanynda ýaşaýan, hakl zamanynda ýaşaýan, ýaşuly we ýaş kiçi, jawan we sofi molla ul kiçi we hemmämiz. Binat mana gurrüňbi. Müň öýünden garnyny öýrüp gidip, ýene müň bogozundan, bokurdugyndan ganyny sorup garnyny ýaryp gitmeli. Sırtlan tekin, sırtlan kemin, sırtlan ýaly biderek adamla da yaxşylyk gören adamsyna yaxşylyga ýamanlyk etýänler diýipdir. Ine insaniýatda adam olup adam gadryny bilmeýän, ondan ýöne otlap beren mal ýaxşy diýänne makçyň bolýşanyň. Bir ýanky sırtlarny ýana otlap beren mally diýe bir ýeser heýwanyň bir.